Haýsy gyz durmuşa çykyp bilmeýär? Haýsy? Kagyz. A, tipa kagyz? Da. Ta kagyz. Это не смешно. Da, goşulýar. Da, o gyz da durmuşa çykyp biler. Gülmedim. Normalno. Boýun towlaýan sport. Näme şo barlak görjek bolup başa. Soragym şu bolsa. Boýun towlaýan sport. Boýun towlaýan sport. Haýsy sport? Ýoga. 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 Ýoga diýmeliň. Ýok, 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 ýok. Ýoga. Ýoga. Ýok, ýok, gowy, gowy, ýok, ýok, men gowy men men öçdüm. Men özüm öçdüm. Gitdim ha. Ha, ýoga. Aşa bardy şu. Öý goşlaryň arasynda kim korol? Öý goşlaryň arasynda kim korol? Kim? Diwan. Diwan. A, diw. Diwan. Это смешно. Это не смешно, но... но... Ладно. Aslynda kim korol bile. Italýan biri kofe içip duran amerikalyny görýär. Amerikan watandaşy. I näme diýýär? Kofäni goý, amerikany. Ýok. Amerikano! Şeýle gaçdy. Ay, şo ýüzüm urlan ýaly bolup gitdi.